30 yıldan gowrak tejribäni bir ýere jemlän, täze ýumşak teknologiýa esasynda. Mehribarlar, tebigatyň özi ýaly arasy, mewesi ýaly şirin, tagamy ýaly ýatdan çykmajak tebigi tagamly. Çeşmesini ýokary hili bilen halkymyzyň söýgüsini gazanan Ermak kompaniýasyndan alqaýdýan suwlardan dadyp görmek isleýäňizmi? Onda asyl şiirleri suwuny saýla. Asyl tebigatyň lezzetiniň täze tagamy, garaşylýan gün geldi. Meşhur asyl tebigi şiirleri ýakyn wagtda Türkmenistana gelýär. Innesidem dünýä bazaryna tanalýan, dünýä ölümlerine laýyk öňürlýän, ýokary hili, arasy we peýdaly şiirlerinden alyp bilersiňiz. Size kökman asyl şiirlerinden dadyp görmek maslahat berýär. Näme üçin asyl, ajaýyp tagam, ýakymly is, her gutyny açanyňyzda tebigatyň özi bilen duşan ýaly bolarsyňyz. Pes kaloriýaly we ansat sinýän, sagdyn durmuş ýöreligine laýyk, ýokymly maddalara baý A, B, E, PP vitaminler, mineral duzlar, süýüm, fermentler, aminokislotalar, kalsiy, demir we başga-da bir näçe gymmatly elementler, saglyga feýdaly täsirleri, bedeni arasalaýar, iýmitlendirýär, tindiriş ulgumyny kadalaşdyrýar, erwet holesteriniň derejesini peseldiýär we immunsedy güýçlendirýär. Arasda önümçülük, arasa tagam. Ermak kompaniýasy 30 ýyldan gowrak tejribe we berk däpler bilen tanalýar. Önümçülükde diňe hakyky, saýlanyp alynan mewsümleýin we ýetişen meweler ulanylýar. Asyl şiirleriniň düzümine aromatizator ýok, emeli boýag ýok, konservant ýok. Ýumşak önümçülük tehnologiýasy meweleriň ähli peýdaly maddalaryny saklaýar. Tagamlaryň durly görnüşi, erik, ayva, alça, nar, alma şugunnur. Gowrumlary 1 litr 640 milli, 250 milli islenlik ýagdaýda. Islenlik pursatda sizi şartlandyrar. Hil kepilligi. Önümçülüň her tapgyr berk gödäwçilikde halkara standartlaryna laýyklykda sertifikatlaşdyrylan asyl diňe bir şiire däl. Siziň we maşgalaňyz üçin saglymy açar. Ýakyn wagtda ýurduň ähli künjeginde asyl şiireler gelse, her öýde tebigatyň ýygy we şiireti duýlar. Siz hem tagamdan we saglykdan lezzet alyň. Asyl bilen ýaşlyň we güýjüň çeşmeli elementler.